Erkin! Erkin! Adım yap, yürü! Assalamu alaikum hormatly adamlar. Garaşdygy baky tarap ýurdumyzdaky täzelikler hem habarlar bilen tanışdyrýan Watan habarlary gepleşmegde başlaýar. Odul habar berýär hormatly prezident Serdar Berdimuhammedow Ministrler Kabinetiniň geçen 6 aýda alnyp barlan işleň jemlerine başlanyp geçirilen giňişleýin mejlisinde ýurdumyzyň ýol başlary düzümini 1 awgust 1 sentyabr aralygynda dyn jalmaga ruhsat berilýändigini eglan etdi. Olar zähmet ruhsatyny abadada artşmany we ýylasuwda ýa-da ýurdumyzyň beýleki şifahanalaryna dyn jalyp bererler. Döwlet başçylygyndan şu döwürde zähmet ruhsatyny bolar. Hormatly prezident Serdar Berdimuhammedow Russiýa Federasiýasynyň Tatarstan Respublikasynyň prezidenti Rustam Minnixanow we ähli tatar halkyny bütün dünýä Tatar Kongresiniň döredilmeginiň 30 ýyllygy hemde onuň 8-nji gurultaýynyň öz işine üstünlikli başlamagy münasibetli gutlawlaryny iberdi. Döwlet başçylыgy bütün dünýä Tatar Kongresiniň tatar halkynyň baý medeniýetini gorap saklamakda we ösürmekde. Dünýäniň ähli künjeklerini ýaşaýan tatar halkynyň wekillerini ýakynlaşdyrmakda möhüm ähmiýeti eýedigini belläp, häzirki 8-nji gurultaýyň tatar halkynyň medeni däpleriniň gorup saklanmagyny we ösürilmegine aýratyn goşak-goşakdygyna anam bildirdi. Hormatly prezident Rustam Minnixanow berk jan saglyk awadançylyk we täze üstünlikleri Russiýa Federasiýasynyň Tatarstan Respublikasynyň halkyna bolsa, mundan beýlegem ötüş hemde rowaçlyk arzuw etdi. Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň halk maslahatynyň başlygy Gurbanyguly Berdimuhammedow Russiýa Federasiýasynyň Tatarstan Respublikasynyň prezidenti Rustam Minnixanow we ähli tatar halkyna bütün dünýä Tatar Kongresiniň döredilmeginiň 30 ýyllygy hemde onuň 8-nji gurultaýynyň öz işine üstünlikli başlamagy münasibetli gutlawlaryny iberdi. Russiýanyň dürli sebitlerini we dünýäniň köp ýurtlaryna ýaşaýan tatar halkynyň wekilleriniň köp sanly jemgyýetçilik guramalyny birleşdirýän bütün dünýä Tatar Kongresi geçen döwrüň dowamyna uly üstünlikler gadandy. Tatar halkynyň baý hemde öz bolşly medeniýetini gorap saklamakda we ýaýratmakda Tatarstanyň milli medeni ösüşinde diliň, alymyň, bilimiň ösürilmegine bahasyna ýetip bolmajak ähmiýeti eýdir diýip gutlawda aýdylýar.
halk masadan başlığı öz işine üstünlükli başlany 8-nji gurultaýyna tatar halkynyň medeni däplerini gorap saklamagy hemde üstürmäge aýratyny goşup belläp prezident Rustam Minnähanow berkjan saglyk awadançylyk hemde täze üstünlükleri Russiýa Federasiýasynyň Tatarstan Respublikasynyň halkyny bolsa mundan belägem ösüş we rowaçlyk arzu etdi. Garaşda da baky bir tarap Türkmenistan döwletimizde hormatly prezidentimiz arkadagy ferdarmydan parasatly ýol başçylygyna alınıp barlayan işler bir karar döwletiň täze ýamanyň galkynşy döwrüne münasib ýürürler bilen üstünlikleri waşanýar. Munyň şeýlerini hepden dowamyna wakalarym tutuş aýdynlygy bilen tasdiklaýar. 25-nji ýylly hormatly prezidentimiz Serdar Berdimuhammedow ministrler kabinetiniň başlygynyň ornmasary Ýalmyr Adybyň hemde welaýatlary häkimleriniň gatnaşmagyny sanly ulgy markaly iş maslahatyny geçirdi. Maslahatyň dowamyna ýurdumyzyň ekrançylyk meýdanlaryny alınıp barlayan möwsümleýin işleriň marşy, owa milli maksatnamasyna bellenlen wezipler durmuşy geçirmek bilen baglanşykly meseleler aral maslahatlaşyldy. İş maslahatyna gatnaşyjylar gün tertibindäki meseleler boýunça hasabat berdiler. Hormatly prezidentimiz Serdar Berdimuhammedow şuňlar alınıp barlayan möwsümleýin owa hujulyk işleriniň Tinem Oroktan moşan meydanlarda geçirilen sürüm bu beylek owa hujulyk işlerini hereket edýän kuwatly tehnikalarryň dolu güýjünü öňdürjülükli ulanmagynyň wajypdygyny bellädi. Şeýle hormatly prezidentimiz welaýatlarda gowaça edilýän ýygyk işleriniň agrotehnik kadrlara laýyklykda ýoly goýulmagynyň wajypdygyny bellädi. Bu ekrançylyk meýdanlarynyň suw bilen üçinçiligini gowlandyrmak, suw howdanlarynyň işini talabalyk ýoly goýmak, umumyň suw serişlerini rejeli peýdalanmak babatda birnäçe görkezmeler berdi. Döwlet başlarymyz häzirki döwürde ýerleri geljek ýylyň hasyl üçin taýýarlamak, kärinişi daýhanlary ýokary hili tohumlar dökün bilen üçin etmek meselelerini wajypdygyny çekip, bu işleriň milli daýhançylyk däpleri we häzirki zaman ösen tejribesi esasynda alınıp barylmalygyny bellädi. Şunda önümçiligi owa hujulyk ilminiň ýokary gadananlarynyň ornaşdyrylmagyna möhüm ähmiýet berilmeliler. Hormatly prezidentimiz Serdar Berdimuhammedow şu ýyl welaýatlarda ulanmaga berilmegi meýleşdirilen medeni durmuş bu önümçilik maksatly desgalarda şolsan ahly welaýatynyň täze döwrüwap edara etýän merkezini guruluş işleriniň alınıp barylşyny mundan beýlägem berk gözegçilikde saklamaň berurdygyny çekip birnäçe degişli görkezmeler berdi. Döwlet başlarymyz häzirki diňjalş möwsüminiň dowam edýän günlerini hadaryň kenaryna aýratynym awada milli siýasatçylyk zowlugyny diňjalş tüdümine degişli işleriň şol sanly hyzmatlar ulgamynyň döwrüwap derejede ýoly goýulmagynyň möhüm talap bolup durýanyny bellädi we degişli görkezmeler berdi. Arkadagy serdarymyz öňde goýulan wezipeler ýerine ýetirmeň ilkinji nowatdaky talapdygyny aýdyp, olaryň ýurdumyzy durmuş ykdysatyny ösdürmekde, owa ilatynyň ýaşaýyş durmuşyny hasam gowlandyrmakda alınıp barılan işlerde möhüm orun eýilýändigini nyktady. 29-njy ýylly hormatly prezidentimiz Serdar Berdimuhammedow sanly ulgy markaly döwlet howpsuzlyk geňişiniň agzalarynyň welaýatlaryň Aşgabat şäheriniň häkimleriniň gatnaşmagyny ministrler kabinetiniň giňişleýin mejlisine geçirdi. Onu birnäçe resmi namalaryň tasdimalaryny garaldy. Ýurdumyzy durmuş ykdysatyny ösdürmeň möhüm wezipeler hemde döwlet durmuşynyň beýleki käbir meseleleri aral maslahatlaşyldy. Döwlet başlarymyz mejlisiň gün tertibini eglan edip, elki bilen ministrler kabinetiniň başlygynyň ornmasary Ýalmyr Adyba söz berdi. Vice-premier hatawatyny ýurdumyzyň edermen daýhanlarynyň galla taýýarlamak boýunça şertnamalaryň borçnamalaryny üstünlükli ýerine ýetirenlikler bardaky hoş habardan maşady. Bu hoş habar kanagatlanma bilen kabul edip, hormatly prezidentimiz Serdar Berdimuhammedow edermen daýhanlary galla taýýarlamak bardaky şertnamalaryň borçnamalary üstünlükli ýerine ýetirmekler bilen tüýsürekden utlady. Berkarar döwletiň täze ýamyny galkynşy döwrüne usat kärençilerimiň, hususy önüm öndürjülerimiň, mehanizatorlarymyň, alimlarimyň galla hasyny ýetirmekde we ýetkisiz ýygna almakda ulu işleri alıp baran her bir adamın agdyberlikli hemde ahlakly çeken zähmeti netijesinde şeýle bilent sepkide ýetirli. Hormatly prezidentimiz Serdar Berdimuhammedow degişli teklipler makulady we Türkmenistanyny deňize çykalgasy bolmadyk ösüp barýan döwletleriň ulug ministrleriň derejesindäki halkara maslahatyny geçirmek bilen baglanşyk resmi namalary taýýarlama we degişli iş toporuny döretmegi tapşyrdy. Şeýlüň 15-16 awgustynda awada milli siýasatçylyk zowlugyny bu forum geçirmek meýleşdirilýär. Häzir Birleşmiş Milletler Guramasynyň orduş düzümleri bilen geçirilen geňeşmeleriň netijesinde onuň maksatnamasynyň destlapky taslamasy taýýarlandy. Ýa-da degişli meseleleri çözmek boýunça zerur işler alınıp barylýar. Döwlet başlarymyz ulug ulgamyndaky köp taraply hyzmatdaşlygyň berkidilmegine we ösdürmegine gönükdirilen bu forumyň ýokary guramaçylyk derejesiniň üçin edilmeginiň zerurdygyny belläp, bu wagtda anyk görkezmeler berdi.
Hormat prezidentimiz Serdar Berdimuhamedov Türkmenistan'ın sevitliğin ve ehli umum hizmetleşlik meselelerini häzirki zamanın wajib wezipelerini deňeçer çözgüdini işläp taýýarlamakda möhüm we jogapkärli orun eýilýändigini bellädi. Şolaryň kataryna azy howpsuzlygyny üpçün etmek bar. Munyň özü durnukly ötüş maksadlaryny ýetmegiň möhüm şertini üpçün eder. Milli Geňeşiň Mejlisiniň başlygy Mämedow watanymyzyň güllä besmegini, halkymyzyň awadançylygyny gönükdirilen döwletimizin hukuk esaplaryny puturlandyrmak boýunça geçirilýän işler barada maglumat berdi. Soňra Milli Geňeşiň halk maksadynyň başlygynyň ornmatar Babaýew, ýurdumyzyň hukuk ulgamyny mundan beýlegem kämilleşdirmek maksady bilen geçirilýän meýilnamalaryň işler barada maglumat berdi. Hormat prezidentimiz Serdar Berdimuhamedov degişli toparyň öňünde durýan gaýry goýulmasy wezipelerini çekdi. Onuň işi jinayetçilikli ýol bilen alynan girdejileriň kanulaşdyrmagyna hemde terrorçylygyň maliýeleşdirmegine garşy görüşmek babatda milli ulgamyň netijeligini ýokurlandyrmagy gönükdirilmelidir. Şu maksat bilen halkara derejesinde şerde awraýly urduş halkara guramalar bilen utgoşukly hereket etmek berurdur. Hormat prezidentimiz diversifikasiýalaşdyrmak, maýy goýumlaryny çekmek, ýurdumyzda amalaşylýan tasmalar durmuşy geçirmän gyzyklanma berýän ýeri urduş kampaniýalar bilen netijeli hyzmatdaşlyk geňeltme arkaly ýanyş energetik toplumyny ösdürmeň möhümdigini çekdi. Döwlet başlarymyz bu urdaky toplum bilen işler dowam etmeň berurdyny belläp, bu babat anyk tapşyryklar berdi. Hormat prezidentimiz Serdar Berdimuhamedov ýerine ýetirilen işleriň wajypdygyny atap, ýurdumyzyň ören ýeri neft-gaz kenlerini eýedigini, şonuň bilen maglykda ýanyş energetik toplumyny mundan beýlegem ösdürmek üçin ähli şertleriň döredilmeligini belledi. Hormat prezidentimiz Serdar Berdimuhamedov guruluşyk senagat we energetik toplumynyň köp ugrly milli ykdysadytyň mundan beýlegem ösdürmegini, baý tebigi serişleriň işiň ulanmagyna we sevitleriň ösdürmegine gönükdirilen möhüm maksatnamalaryň üstünlükli durmuşy geçirmegine wajib orun eýilýändigini ünsçekdi. Öňde boljak çäler bu urda alınıp barylýan giň möçberli işleriň beýanyny ugrulmalydyr diýip döwlet başlarymyz belledi. Hemde serginiň we maksadyň ýokary guramaçylyk derejesini üpçün etmek babatda vice-premier anyk tapşyryklar berdi. Hormat prezidentimiz Serdar Berdimuhamedov Garawoz köl aýlygynyň üstünlüğini geçen Döwrwap awtomobil köpürtüniň gurulmagynyň ýurdumyzyň günwatar hemde demirgazyk sebitleriniň arasynda ulaw we ýolagçy gatnawlaryny hemde goňşy döwletleriň sowda harit dolanşygyny artdyrmagy ýardam berjekdigini belledi. Hormat prezidentimiz Serdar Berdimuhamedov ýurdumyzda eksport-import amallaryny gadylaşdyrýan esasy idara hökmüni döwlet haritçy mal birjasynyň işini kämilleşdirmek wajypdygyny çekdi. Döwlet başlarymyz döwlet haritçy mal birjasynyň Türkmenistanyň daşary ykdysady argatnaşyklaryna möhüm ulgam, milli ykdysadyýetimiziň esas pudoklarynyň önümlerine bolan islegleri aýdyň görkezýän kuwatly maglumat seljerş edaradygyny belläp. Bu urda geçirilýän işler seljermek hemde birja sowdasyny mundan beýlegem ösdürmek, onuň gerimini giňeltmek boýunça birnäçe anyk tapşyryklar berdi. Hormat prezidentimiz Serdar Berdimuhamedov şpaxana deňjaş toplumlarynyň awadaany ösdürmek esasy ugru hökmüni keskitdiňini noktada. Olar öz nowatyny deňiz ýakasynyň durmuşynyň beýlek ulgamlarynyň ählisiniň kämilleşdirmegine oňuýyn täsir eder. Döwlet başlarymyz awgust aýyna geçiriljek dawarlaryň ýurdumyzyň jemgyçilik durmuşyny, ýaşlar watançylyk ruhuny terbiýelemekde uly ähmiýetiniň bardygyny atap. Dawarlaryň ýokary guramaçylyk derejesine geçirilmegini üpçün etmek babatda anyk tapşyryklar berdi. Hormat prezidentimiz Türkmenistanyň daşary ýurt döwletleri bilen hyzmatdaşlygyny işçileşdirmäge ýardam etjek, halkara şäherleriň ählisiniň ýokary guramaçylyk derejesini üpçün etmek babatda görkezmeler berdi. Döwlet başlarymyz Türkmenistanyň garaşlygynyň 31 ýyllyk bayramy natybetli dawarlar we şäherleri ýokary derejede geçirmek boýunça guramaçylyk toparyny döretmek hakyna karara gol çekdi. Hormat prezidentimiz Serdar Berdimuhamedov halkymyzyň saglygy bardak aladanyň ýurdumyzyň döwlet siýasatynyň ileri tutulýan uğurlarynyň berdigini nykdy. Bu ulgamda amanaşyrylýan düýp özgörtmeler netijesinde urduş düzüm ýygyderli kämilleşdirilýän lukmançylyk tejribesini, innowasion tehnologiýalary usullary, ilmiň öňde barjy gazananlary, dünýäniň iň gowy tejribesi işiň ornaşdyrylýan. Saglyk döwlet maksatnamasy bu ulgamda öňde goýulan wezipeler üstünlükli çözmäge gönükdirilendir. Şol maksatnamanyň durmuşy geçirmek netijesinde türkmenistanlara halkara ülümleriniň derejesinde ýokary hilli lukmançylyk hyzmatlary ködürilýär. Hormat prezidentimiz Serdar Berdimuhamedov 1 awgustdan başlap ähli ýolbaşlaryň ýurdumyzyň şipaxanalarynyň haýsyny islepse diň jalyp saglyklaryny berkidip biljekdigini belledi. Hormat prezidentimiz Serdar Berdimuhamedov Türkmen aragatnaşyk agentliginiň sanlylaşdyrmagy ilerletmek boýunça möhüm işler ýerine ýetirýändigini belledi. Döwlet başlarymyz sanly ulgamlar we özgörtmeleriň üstünlükli amalaşdyrmak üçin öňde barjy dünýä tejribesini öwrenmek, hemde milli işgärler, ilmi-seýnik we düzümliň kuwaty artdyrmak wajypdygyny atdy. Döwlet başlarymyz ýeri tahtymlary ýygyderli durmuşy geçirmek berurdygyny çekip, degişli meselelerini içkine öwrenmek hemde degişli işler geçirmegi tapşyrdy.
Soňra döwlet başlarymyz Giňişleýin mejlisinde Aşgabat şäheriniň we ýurdumyzyň welaýatlarynyň häkimleriniň hasabatlaryny diňledi. Şuňlar ýurdumyzyň gowaçy meýdanlaryna ýydyk işleriniň agresiýnik talaplara laýyklykda alınıp barylýanlygy, şunuň bilen birlikde orokdan moşan meýdanlarda geljek ýylyň hasyl üçin taýýarlygyň şäherlerini firm we tekilleş işler alınıp barylýar. Şeride güýdki buğday ekişine ulanjak çeýnikler we beýleki enjamlary, werur tohumluk ferişçiler taýýarlamak işlerine giňerim berildi. Häzirki döwürde ýurdumyzyň olba hojalyk ýerleriniň milliardsiw ýagdaýyny gowlandyrmak we suwurş suw bilen dol üpçün etmek üçin suw howdanlaryny, suw gorlaryny ýygnamak boýunça değişli işler alınıp barylýar. Arkadaly serdarymyz suw ferişçilerini rejeli we netijeli peýdalanyň üçin ekrançylyk meýdanlarynyň suw bilen üpçün edilişini berk güdüwçülükde saklamagy taşyrdy. Hormat prezidentimiz hödürlenen resminama gol çekdi. Soňra döwlet başlarymyz vice-premier Ýalmyr Adyba hemde welaýatlaryň häkimlerini ýüzlenip, dänilik ekinleriň hasyrlygyny ýoklandyrmak boýunça ýygyderli işleriň geçirilmeginiň gallaçylyk buğdawyny gadarlayan üstünlikleriň esasyny önçekdi. Hormat prezidentimiz güýlük buğdaýyň ekişine agresiýa kömeklikleriň berja edilmeligini, onuň ýokary hili geçirilmeligini bellädi. Şunun bilen malykda hormat prezidentimiz Firdar Berdimuhammedow gallaçylaryň ýokary hili tohumlar bilen üpçün edilmeginiň, gowaçy meýdanlaryna ýydyk işleriniň agresiýa kömeklerde geçirilmeginiň werurdugyny çekdi. Mejlisiň dowamyny hormat prezidentimiz Firdar Berdimuhammedow, Döwlet Howpsuzlyk Keňeşiniň sekretary, Goranmak ministri Gunnogdyýew hemde harby hukuk goraýjylaryň ýolbaşlaryny ýüzlenip, watanymyzyň mukaddes garaşlygynyň 31 ýyllyk münasibetli dawalary ýokary derejede guramak boýunça gol çekilen kararyň wajypdygyny bellädi. Şunun bilen malykda milli feni namamyzyň nowatdaky şany fenefine gawatlanýan şeýlere ykçam taýýarlyk görülmegini, hemde olaryň talabalaýyk geçirilmegini üpçün etmek babada tawşyryk berildi. Döwlet başlarymyz mejlise gatnaşjylary ýüzlenip 1 awgustdan ähli ýolbaşlaryň zähmet ruhsatyna çykýanlygyny, muňa garamazdan bir näçe möhüm şeýleriň geçirilmeginiň meýilleşdirilýänligini bellädi. Ýurdumyzyň raýatlarynyň durmuş şertlerini gowlandyrmak we saglygyny berkitmek boýunça kabul edilen maksatnamalary laýyklykdy. 1 awgustda biz Awazada diňjalýanlar üçin nowatda kottejler toplumynyň açylyş dawratyna atnaşyp döwlet başlarymyz aýtdy. Öňümizde köp sany çäýler göz öňüne tutulan, şoň orada hemmeňiz bu çäýleri ýokary derejede geçirmäge gowy taýýarlyk görmelip döwlet başlarymyz naktady. Ministrler kabinetiniň giňişleýän mejlisine atnaşjylar hormat prezidentimiz Firdar Berdimuhammedow ýurdumyzyň edermen gallaçylarynyň şertnamalaryň borçnamalaryny üstünlikli ýerine ýetirenlikleri hemde garaşdyrdy. Beýtarap Türkmenistan üçin aýratyn ähmiýetli waka. Türkmenistanyň başlangyjy bilen 28-nji iýulda Birleşmiş Milletler Guramasynyň baş assambleýasynyň 76-njy sessiýasynyň 97-nji mejlisinde Merkezi Aziýa parahatçylyk, ynanşmak we hyzmatdaşlyk zowlugy atly kararnamanyň kabul edilmegi bilen tüýsürekden utdylar. We döwlet başlarymyza berkjan saglyk, uzak ömür, halkymyzyň bagtyarlygynyň, ýurdumyzyň awadançylygynyň bähbidini alyp barýan işlerini mundan beýlegem ul üstünlikler arzuw etdiler. Mejlisde döwlet durmuşyny değişli başga da bir näçe möhüm meseleler garaldy. Olar boýunça degişli çözgüler kabul edildi. 30 iýulda Türkmenistanyň prezidenti ýurdumyzyň ýaraly güýçleriniň belent serkerde başlady. Firdar Berdimuhammedow Döwlet Howpsuzlyk Keňeşiniň nowatdaky mejlisini geçirdi. Ony ýurdumyzyň harby hukuk goraýjylarynyň şu ýylyň 7 aýyny ýerine ýetiren işleriň jemlerini garaldy. Ýakyn geljek üçin ilkinji derejeli wezipeler keskitlendi. Şeride mejlisiň gün tertibine garaşdy döwletimizde howpsuzlyk we awtowdurlyk üçin etmek, bu ýetdimleriň maddi enjamlaryny binýadyny puturlandyrmak hemde olaryň işini hasam kemilleşdirmek meseleleri ýergildi. Mejlis atnaşjylar gün tertibine meseleler boýunça hatabat berdiler. Hormat prezidentimiz Firdar Berdimuhammedow işleriň döwrüň talaplaryna laýyklykda gurulmagynyň watanymyzyň diňe goran şäherletde harby doktrinasynyň şähertlerine durmuş geçirilýän düýp özgörtmeleriň ileri tutulýan uğurlarynyň birdigini naktady. Şunu goşunlaryň ähli kysymlarynyň maddi enjamlaryny binýadyny döwrüp aplaşdyrmak möhüm talap bolup durýar. Döwlet başlarymyz watanymyzyň mukaddes garaşlygynyň 31 ýyllyk senesine münasibetli meýleşdirilen dawraly ýürüýüşe häzirden ykçam taýýarlyk görmek möhümdigini belläp, onuň ýokary guramaçylyk derejesini üpçün etmek barada değişli ýolbaşlary bir näçe tawşyklar berdi. Hormat prezidentimiz Firdar Berdimuhammedow Döwlet Howpsuzlyk Keňeşiniň mejlisiniň marşyny Aşgabat şäheriniň prokuror wezipetine Şeýh Mehmet belläp, ony Aşgabat şäheriniň bagtyarlyk etrabynyň prokuror wezipetinden boşatmak barada karara gelendigini habar berdi. Paýtatymyzda wezipe täze bellänen prokuror ýurdumyzyň ýaraly güýçleriniň belent serkerde başlyna bildirilen ýokary ynam üçin tüýsürekden hoşalygyny beýan edip, ähli bilimini we tejribesini watanymyzyň mundan beýlegem güllläp etmegini, ýurdumyzda kanunlygyň hemde hukuk tertibiniň puturlandyrylmagyny, türkmen halkynyň dörejilikli zähmetini hemde bagtyar durmuşynyň üpçün edilmegine sarp etjekdigini inanyrdy. Hormat prezidentimiz Firdar Berdimuhammedow garaşdy döwletimiziň hemişelik beýtaraplyk hukuk ýagdaýyny berk ermek bilen dünýäniň ýurtlary we halklary bilen dostlukly, hoşnetli goňşuluk gatnaşyklaryna agrarlygyny aýtdy.
Şu yölgüler isaflanıp kavurdilen harby doktrina hem diňe gorunuş şähetini ýetir. Oňun aýaklykda geljekde de harby hukuk goraýjydarlaryň düzümi ýygyderli kämilleşdirilýär. Ýurdumyň gorunma ukyby hafyn berkidiler diýip döwlet başlary bellädi. Ýurdumyň ýaralygy işleriniň belen serkerde başdy, watan gorawçylarynyň olaryň maşgal agdalarynyň ýaşaýyş durmuş, ulluk we iş şertlerini ýygyderli gowlandyrmak boýunça uly işleriň durmuşy geçirmeginiň dowam etdirilejekdigini, ferkerdeleriň netijeli işleme üçin ekli şertleriň dördüljekdigini aýtdy. Döwlet hukuk kengeşiniň mejlisinde başga da bir näçe meseleler garaly bolar, onşa degişli çözgütler kabul edildi. Hepden möhüm wakalary arkadaly ferdarymyň il ýurtbek fitli dörtbeleriniň rawaşanýanyny watanymyzyň ähli babatdy ýokur diýip günlerde ösýanyny näşgar etdi. Merim Murşiyali merdany pederlemedi we ene mamaramada gaýtalanmaja kymmatlyklar döredipdir. Halkymyzyň arasynda ýöpek we nahmatalary dokumak uly ähmiýete eýe bolupdyr. Tebigat aýdany arasy renkler bilen boýalan türkmeniň ýöpek ketenini dokumak, dokmy önümleriniň iň naýbaşdyr. Bu urda Daşawy welaýatynyň gelin ýyllary öwge münasip işler alyp barýarlar. Halkyň arkadarı zamanet ýylyny hurmat prezidentiň başçylygyny hususy telekeçiligi uly ünsürlmegi bu urdaky işleň hasamy ruwaşlanmagyna mümkinçilikleri diýip. Her halkyň özüniň milli gymmatlyklary, däpdi suwlary, egneşiklери bolýar. Gadymy halkymyzda milli egneşiklerini hememi öýüň bedegi işlerini diňe bara daşky görnüşi boýunça däl eýseme tebigat bilen aýrylmada baglanşykly döredipdir. Bu abatda Daşawy welaýatynyň Göregli trawynyň gelin ýyllarynyň alyp barýan işleri bellenmäge münasipdir. Belli bolşýary eli işleriniň özüniň aýratynlyklary hemde dürli görnüşleri bar. Daşawda gelin ýyllary milli däplemede dowam edip şunka aýratynlyklar bilen baglanşdyryp, bu önümliň nusgaly görnüşlerini öňürmegiň hötdesinden gelýärler. Olary özüniň göz başyny atyrlyň jümmüşinden alyp gaýdýan türkmen ketenisini, dokumaklygyň nusgasyny görkezip işleýärler. Türkmen ketenisi dokmen ömrünün iň naýbaşdydyr. Hemde uzak geçmişden şu nemede gelip ýeten milli gymmatlyklar. Keteni matasynyň öz boşlugy, ýakymdalygy, owuzunlygy bardyr. Oňa adam bedenini belli bir ýylykda saklanmagyny, sağlamakda, ýete gün şöhretinden gorumakda da uly ähmiýeti bardyr. Keteni dokumaklan meşgulan gelýän welaýatyň Göregli trawynyň elçe perdenandary keteni dokumaklygyň iňçe tilsimlerini ýaş nesile öwretmekde özüniň münasip goşantlaryny goşýarlar. Keteni matasyny dokumak hemde dikmek dinandardan uly usatlygy, tutan ýerligi iňçe tilsimlerden baş çykarmagy, hünäri hormat goýup ýürekden işlemegi talap edýär. Hormat prezident bilen taýsyl taýralar bilen ýurdumyzda dokumakçylygy ösürmäge uly ünsürlýär. Öz eli hünäri bilen milli senedimizi ösürüp dünýä ýaýýany iş ýurdinandara telekeçilik bilen meşgul bolmagy döwlet tarapyndan giň mümkinçilikler döredilýär. Şoň üçin hem hususy urgumda netijeli işlemege giň mümkinçilikler döredip berýän hormat prezidentimiz arkadaly terdarymyza dokmaçy gelin ýyllary alkyş sözlerini aýdýar. Türkmenistan diyarımdan gözel göt täsin tebigaty bar. Hadardan Jeyhuna ýaýlyp ýatan owudan tebigatymyzyň goýnuny oňa gaýtalanmaýan öz boşly täsinlik dünýäde jemlenýär. Berqarar döwletiň täze ýamynyň galkynyşy döwründe hormat prezident bilen taýlaty bilen ajaýyp tebigat gözelliklerini gorap saklamak, hemem almy esasy öwrenmek, geljek nesillere şu ajaýyp görnüşde ýetirmek esasy üns merkezine durýar. Köp türlü we täsin tebigatymyzyň owudunlygy häzirki Thomas Pasterna da öz boşlugy we gözeligi bilen tapawtanýar. Ýurdumyzda şeýle owudan öz boşlyk hemde täsin tebigaty özüne jemleýän ýerleriň birem Köýtön daglardyr. Köýtön daglarynyň haýran alyjy owudan tebigaty hemde tebigy ýadygärlikleriniň täsinlikleri, tebigaty söýjüleriň, arlymlaryň hemde seýahatçylaryň ünsüni elmydama özüne çekip gelýär. Mälim moşýaly Köýtön naglarynyň tebigy gözelliklerini gorap saklamakda Köýtön nag döwlet tebigy gorawhanasy hereket edýär. Köýtön nag döwlet tebigy gorawhanasyna anyp bolýan işleriň esasy maksady gözel tebigatyň täsinliklerini gorap saklamaga, tebigatyň biologiki köp türlüligini dikeltmek hemde ekologik ulgumy hasa baýlaşdyrmakla gönükdirlendir. Ýeri gelende belletek ýurdumyň iň beýik nokada bolan aýrywawa belentligem hut Köýtön naglaryna ýerleşýär. Köýtön naglarynyň tebigat gözellikleri barada aýdylanyna ilkinji nowatda oň baý ösümlik dünýäsi hakynda belläp geçmek gerek. Sebäbi Köýtön naglaryna ösýän ösümlikleriň her biri öz boşly aýratynlygy hemde owudunlygy bilen häsiýetlenýär. Alymlar tarapyndan bir ýerde ösümlikleriň ençeme görnüşiniň hawat gelýänligi tasdiklanýar. Olaryň 10 göterim bolsa, diňe şu ýerde ösýänligi bilen tapawatlanýar.
Hut şonuň üçinem olaryň köp sanysy Türkmenistanyň hemde dünýäniň gyzyl kitabyna girdilenler. Dermanyk ösümliklerin hem köýtön naglaryna inçeme görünüşi gabat gelýär. Köýtön nagyň dağa gerişlerine dorly görünüşli otşumak ösümlikler bilen birlikde kerkaw, ýabyny badam, dagdan ýaly agaçlara ýygy-ýygydan duş gelmek bolýar. Şol sanna arça agaçlary tokoýlyklaryň esasy düzümini düzýär. Köýtön naglarynyň baý ösümlik dünýäsiniň bolşy ýaly haýwanyt dünýäsi hem köp türlü hemde baýdyr. Bu ýerde süýdemdirjileriň inçeme görünüşiniň duş gelýäni kesitlenendir. Kuşlardan bolsa ýyrtyjy kuşlara hemde täsin saýraýan käkilik ýaly köp sany kuşlara ýygy-ýygydan gabat gelmek bolýar. Köýtön naglarynyň iň bir täsin hemde oňa mahsus bolan tebigy gözellikleriniň biri de derelerdir. Bu ýerde ýerleşýän dereler çuňlugy hemde gaýalarynyň kertligi bilen öz boşly meňdeşlige eýe bolup, köýtön naglaryna şeýle dereleriň inçemesi bar. Köýtön naglaryny ýene de bir dünýä meşhur edýän tebigy ýadygarlyklarynyň biri dinozavrlaryň belen tekilligidir. Geçen ýyllaryň dowamyna dünýä meşhur alimlaryň geçiren ilmi baglyk işlerini netijelerine bu ýyllaryň umumdan 130-140 milyon ýyl öň ýaşap geçen dinozavrlara degişilligi dogry tasdiklandy. Tekillikde tapylan dinozavrlaryň ýyllarynyň sany ortaça 2500-e golaýdyr. Köýtön nagdy iň bir aýratyn täsinliklere we sirlere baý tebigy gözellikleriniň biri de gowaklardyr. Köýtön naglaryna umumman ulylyk kiçilik gowaklaryň 300-de golaýy bar. Bu gowaklar dünýäde garlyk gowaklar ady bilen meşhurdur. Umumman gowaklaryň esasy meňdeşligi olarda durly görnüşli, alymda mälim bolan has takygy ýokardan sallanyp duran ýa-da ýerden gat-gat bolup ösen ösümliklere meňdeş minerallardan düzülen durly keşpleriň gabat gelmegidir. Köýtön daglarynyň çeşmedir köýleri bardy aýdylanyna, köýtön köýüni aýratyn bellek geçmek bolar. Bu köýl diýarymyzda iň çuň köýlerin biri hasaplanýar. Köýlüň suwy dury gök bolmak bilen köýlü suw gar ýagbanyň hasabyna ýyglanýar. Şeýle-de köýlün ortaça 10-20 metre golaý belentlikde köýlüň gözü adyn alan kiçijik köýljagy ýerleşýär. Köýtön nag döwlet tebigy gorukanatynyň ilmi işgärleri hemde tebigat gözegçileri türkmen tebigatyny goramakda hemde ilmi taýdan öwrenmekde giň mümkinçilikler döredip berýän tebigat gözelliklerimizi dünýä ýaýmakda ähli tagallalar edýän hormatly prezidentimize hoşallyklaryny aýdýarlar. Aýda döwlet geçirilýän ýarşlar ýokary netijelere galanmakda möhüm ähmiýetlidir. Olary ýeňişlere galanmagy uly biniýat bolup hyzmat edýär. Häzirki günlerde ýurdumyzyň sport we ýaşar täzeti ministrliginiň meýnamasyna laýyklykda degişli kadrlaryň berja edilmegi bilen geçirilýän ýarşlar üstünliklere wetlenýär. Tekvando boýunça ýurdumyzyň kubogyny almak ugruna geçirilen ýarş ören täsirli boldy. Bu ýarşyň Günorta Koreýanyň ýurdumyzdaky ilçihanasynyň kubogyny almak boýunça bäsleşik bilen goşmagy bilýärliklidir. Ýarş türgünleriň tejribesiniň artýanyny eşkär etdi. Şu günler durly ugurlar boýunça geçirilýän ýaşlar gyzykly tarapdan häsiýetlenýär. Her bir türgüniň guýuny öwrenmeklige mümkinçilik berýän sport bäsleşikleri geljekki üstünlikleriň özendir. Aşgabatyň sport we ýaşar täzeti baş müdürligi tarapyndan geçirilen ýarşlar türgünleriň kämilleşmeklerine ýardam etdi. Ýaşlar türgünleriň maksady okuny diýen eşkär edýär. Usatlaryň anam ihlas bilen goşmagy ýokary netijäniň özendir. Tejribe toplamakda öz boşly mektebe öwrülýän ýaşlarda esasy wezipe belen sepkitleri eýlemek bolup durýar. Ýokary netijeleri gazanmaklyga bolan ihlas ýygyda geçirilýän ýarşlara öz boşly bedeg berýär. Hormasy şerh häzir bolsa ýaplaşymyzda hepden dowamyna garaşylýan howa bardy. Ýurdumyzyň gidrometeorologiýa barada gullugy tarapyndan taýýarlanan maglumaty siziň dikkatiňize ýetirýäs. Salam alyk editleşler, hormatly leşler. Bilşiňiz ýaly türkmenleriň milli ýyly senanamasynyň 3 ýyly döwri dowam edýär. Mähriban adamlar, gelingli bolsa awgust aýynyň birinden awgust aýynyň 7-sine çenni hepden dowamyny ýurdumyzyň welaýatlaryna hemde paýtagtymyzda bolmagyna garaşylýan howa maglumaty bilen tanışýalar. Yani gelecek hepden ortasında yurdumuz çayını günmatardan çaylı hava akımının ağırlaşma neticesinde diyarımızın Balkan vilayetinde atkem yaşın yamanı şeyle de havanın gece temperaturalarının hepden ikinci yarımında atkem yukarılanmana garaşılıyor. Hasta kıyı. Yurdumuzun Balkan vilayetinde ütkap duran bulutlu hava olup hepden ortasında atkem yaşı yağar
Yıllarım çakmağı mümkün. Demokratik Gunatardan tiyirlik sekundda 8-13'den 11-16 metre etken şemalı ısmığını hem de havanın temperaturasının gecelerine 22-20 gradusun 30 gradus için mayıl gündüzlerine 37-40 gradus ısı vilayetin kenarı etraflarına 31-36 gradus mayıl olmana araşılıyor. Diyarımızın ahal vilayetini atkım lutlu Keplanın ahırına ütkap duran bulutlu hava ol. Günogordan Demokratik Gunatar'a orun etköden tiyirlik sekundda 7-12'den 10-15 metre etken şemalı ısmığını hem de havanın temperaturasının gecelerine 22-20 gradusun 30 gradus için mayıl gündüzlerine 34-39 gradusun 43 gradus için ısı olmana araşılıyor. Yurdumuzun marı vilayetini atkam bulutlu hava ol. Demokratik Günogordan tiyirlik sekundda 8-13'den 10-15 metre etken şemalı ısmığını hem de havanın temperaturasının gecelerine 21-26 gradusun 30 gradus için mayıl gündüzlerine 34-39 gradusun 40 gradus için ısı olmana araşılıyor. Diyarımızın Levap vilayetini atkam bulutlu hava ol. Demokratik Günogordan tiyirlik sekundda 8-13'den 11-16 metre etken şemalı ısmığını hem de havanın temperaturasının gecelerine 21-26 gradusun 29 gradus için mayıl gündüzlerine 33-38 gradusun 40 gradus için ısı olmana araşılıyor. Yurdumuz aşağıda vilayetini ütkap duran bulutlu hava ol. Demokratik Günogordan tiyirlik sekundda 7-12'den 10-15 metre etken şemalı ısmığını hem de havanın temperaturasının gecelerine 20-25 gradusun 29 gradus için mayıl gündüzlerine 32-37 gradusun 41 gradus için ısı olmana araşılıyor. Paytaxtın Aşgabatda atkam bulutlu Keplanın ahırına ütkap duran bulutlu hava ol. Günogordan Demokratik Gunatar'a orun etköden tiyirlik sekundda 7-9'dan 10-13 metre etken şemalı ısmığını hem de havanın temperaturasının gecelerine 24-26 gradusun 29 gradus için mayıl gündüzlerine 37-39 gradusun 40 gradus için ısı olmana araşılıyor. Hormatly ýerleşler, ýurdum boýunça awgust aýynyň birine magnit haýdysasyn durmuk ýagdaýda bolmana araşylýar. Mehriban adamlar, siz awgust aýynyň birinden awgust aýynyň 7-sine çenni Keplan dowamyny ýurdumyzyň vilayetlerinde hem de paýtagtymyzda bolmana araşylýan hawa maglumaty bilen tanış boluňuz. Edidi watandaşlar, Tomuz paslaryna hawanyň derejesiniň ýokarlanýanyny nazar alyp, paslaryň aýratynlyklaryna laýyklykda geyinmegi, günüň ýetişoklusyndan gorunmagy, şeýle hem ýurdumyzda hereket edýän şahsy we jemgyýetçilik arasaçylyk tertip düzgünlerini berjaý etmeňizi maslahat berýär. Mehriban ýerleşler, bulary berjaý etseňiz, ýylyňyzdan paslaryny öz saglygyňyzy gorap bilersiňiz. Mehriban adamlar, şununla watan habarlar ýetirýämiz jemleýäs. Bir karar döwletiň täze ýamynyň galkynşy döwründe ata watanymyza Türkmenistan ähli wagtlarda ösüşýär. Ähli ösüşýän ödününe bolsa halkyň bähbidi bar. Çünki biziň ýurdumyzda döwlet adam şeýnür. Hoş sag bolun, edidileşer.